Birinci noyabrda Türkmenistanyň içindäki ildeşlerimiz ilat ýazygy barada SMS geldi diýip köp sanly habarlar berdiler. Gelen SMS-de insany gülkä bogup biljek şu ýazgylar ýer alýar. Şu ýylyň 17 we 27 dekabr aralygynda berkarar döwletiň mundan beýlekde ösmek üçin ygtybarly binýady döretmek maksady bilen jewislik, bagtyarlyk, rewşen gelecek adynda bir ilat ýazygy geçiriljekdir ýazylýar. Ýagny bu geçiriljek ilat ýazygyna jewislik, bagtyarlyk, rewşen gelecek diýilip bir ad berilipdir. Dowamında Türkmenistanda ilatyň we ýaşaýyş jaý gorunyň uçdan tutma ýazygy geçiriljekdigini ýazýarlar we bu ýazygy hemmäniň agzybirlikde gatnaşmagyny isleýärler. Şu wagtçe ilat ýazygy metodikasyna agzybirlik diýilen metodyň bardygy dünýä taryhynda görülmedi. Agzybirlik adly ýazyg metody ilkinji gezek Türkmenistanda ullanylmakçy bolunýar. Emma agzybirlik metody boýunça jewislik, bagtyarlyk, rewşen gelecek adly ilat ýazygyny halkyň ýarysy daşynda wagty nädip geçirilmekçi bolunýandygy babatda hiç kimde hiç ýeli pikir ýok.